Ine, MB sowgat etdi. Bu günem klient getirdim. Şu duhyny sowgat etdiler. Bu köwşi sowgat etdiler. Ine, Durdyny klient edip getirdim. Ezizi klient edip getirdim. Owazlyň başlygy. Ine. Her gelen bir ýeriň başlygy. Bul toýlaryň alyp baryjy başlygy. Durdy Durdy. Kafe bar, kafe. Kafe, Altyn Gala kafe. Ene. Şow kene. Kowşy. Ene. Täze zatlary gelişdiripdir. Entäk ýerleşdirip ýetişenok. Biz hem dökan saçyny edip görüşdirip otyrys. Siz hem klient getiriň, size-de sowgat berýän. Bir adam getirdi kaşlýok, bir adam getirdi kowş. Şular bar ha, şöyle maýkalarına bakalım, aýratyn var. Seni göwün etmesin. An an detsinler, bence ne bakalım. Söwdaňyz bolsun. Dawaý toýa geýeli zatlaram. Elim alaý da. Ine bu alan zatlary. Bir zat üçin sallam. Ana. Çemke metjidi. Birinji magazin. Hoş gördük. Metjidin ýanynda stoýanka bar. Täze el çönden birinji magazin.